mutlu oldun. Umuman siz bilýäňiz mene şu owaň arçyny. Ine bugün nesip bolu täzil bilen bile goşa-goşadan gelýär biziň owamyzda toy gelläge gyýdyn çykarýar. Hemmeňiz şu toyda bolup bir el çarpyşyp şu ýanky gyýy çykanyny bir gaýrat ediňler toyun üstünde bolun. İýmeli, içmeli, oturmaly, bir ýaşlara bagt arzu etmeli. Ýöne näme gelin alçy maşyn gelenden soň ýydyny onu daşlap o maşynyň ýydyny algap bolýar bilýän barar bor. Oho, asrarsın. Ay tügöleme. Salamu aleyküm. Yigit görenýär o. Ey, ýaşy ýigit aşypdyna diýe gaýnanyňa söýüpdir. Ay, menem gyýdyny söýýän. Ay tügöleme. Ayne şu gün gellägimiz gyýdyn çykarýar. Ha. Ondan şonu şu owaň adamlaryna aýdyp durun, toyda bir gaýrat edin üstünde bolmasa bolýar. Täp arsynyň öz sowuşýa, äklidatlary ýa-da çekşe de arçın. Şonu aýdyp durun. Menem gelmegimin sebäbi asrarsın ýene. Biz siziň owaňyzdan durmuşa çykkan gelläge bar. Biziň owaňyz gelläge gyýdy. Biziň owamyzda durmuşa çykkan durdagalar edin ýene kene. Ay tuweleme. Dünýäň şol siziň toýsada kagyz oturan ýaşlylar aýdy. Ay şeýler arçyna olawada bolluk bolur, şu çadyr palataly gowy kenýär. Toy çadyrlary. Ay şu adam ýyljajyk tomsuň günem diýen ha salkynjak ýa şonu edip bolmaly diýär. Ay menem edil bu adagy sigara ýetişmersidim, möne diýdim olawaň arçyn men dostum diýdim. Onu diýdim Forak alıp beraýerni. Haydarsın. Şonu bara, şu arçynlygy Allah'da kim toy etse şonu ine meselem gelin gyýdylar bir çadyrda, toy çadyrda. Bir erkek adamlar birini onun atguloklat diýe olan bir çadyrda hemmesi özümizden bitýär. Ay tuweleme. Onun men onu nime daýaryn bermeli orada beräýäryn. Tuweleme. Ay menem şu zatlar bara bir uğruna goýuýyn diýen ay borlay özler bir zat edäjek gelip arkaýyn bolup görün. Ay ýöne senden ýuwrenäýmen zatlar bar. Näse çadyryň bar sen? 3 tane çadyrym bar. Onun sen mara men bir çygy demen. Sen özüň ýanky ammarçyň eline hat beren şoň ýanyna barda çadyrlary özüň al. Elin al. Soňondan mara bärsini ýa diýip dur, bärsi şeýler ak bolup dur diýip görmäň. Şo men bir çygy demen haýdarsyn. Şo tak barda şonu al özüň. Allyň ay çygy demen. Bilem şu süýdi pişirmemem. Zoko bizem çygy demen. Ýöne men bir arçyn halyma bar. Ay ýa degiraýman, o taýlaryny bar, ýer taýman, laýlaýman diýip arçyn halyma gelişdi ora. Şu sen çadyryňa jogap berýän adam bardyr. Şu ammarçyň öz jogap berýär. Onu şu ammarçyň oturucuna alsynda minsen şu maşyna 3 palatanyň ýüklädiň o. Bolýar. Ay tuweleme. Bu nime da bitdi. Gazyny ojak ýagdaýynda. Gazyny ojak ýagdaý bar, biziň arçynlyk uly bolansoň o taýda bir 100 sany gazyn gapak tutugy bilen bar. Ay 100 sany. Ay ýüre biziň owamyzda köprä bol 50 sany gonu gazyn ojak tutugy äklady bilen şunun ýanky maşyny uramaka ýüklädi. Bir meni öwünün hani gowadaşlar toylaryň. Hani muny gowja geçireliň diýip bar, şu özüm getiren ýagdaýynda. Haydar sadyny da ýok ha. O gazyn badyr gonu bar. Ol talardan birini getirmeli, nämeli, meretlerden birini nämeli. Bolýar. Belgesi var. 50 gazyn bolýar. Onun o kora gap başlangyň näme? Gap gaşlar müň adam bir wada şeker ýaly ýanky nahar, ýanky işte asarlar zatlar bilen bile oturdur ýaly. Gap gaşlarymyz bar. Müň adam birden. Bize şoň 500 sym ýetik. Şu 500 sany bar, o kora çemçi äkli bar. Beýleki işte asarlaryň gaplaryny hemmesini jemläp bar. Muny ýanky maşyn gidip geler bol, derrew ýygyny ýükläp buna mal gideyin men. Ay bolondan men geçikilje boldum. Yo bularda da baýdyr durdagalarda ýöne bar. Aýna olardan 10 ýaşa kora gelmeli, bulardan 50 kora gelmeli, näçe belgili, oň renk salsyp zat edip bir men geçikil owadan boldum. Bolýar. Bar. Onuň naharlardan, tagamlardan näme naharlar? Tagamlardan bar, 7 görünüşini çekýärsäbiz, berýärsäler. Ýanky palaw diýjekmi, dograma diýjekmi, batyrma diýjekmi, ýarma diýjekmi? Hemmesini berýäs biz arçynlyň özü kömek edýär. Ay tuweleme. Yo bize var şu palaw ile çorwan nemese sag boluň diýip gidýärler. Onuň bir palaw tuwun nähilisin? Tuwune şu arçynlyň özü ýeke özü ýygyny ammara basýar. Onuň kimiň toyu orada näse gerek kaldy mundan? Ana. 5-6 10 Şu özüň arçynlykda bar. Hawa arçynlyk özüne. Vay, onu şunun bar 500 adama yeterli 16 tuýunam ýanky maşyna gap basalyp gitjek maşynyň üstüne ýüklädi. Tuýuňy da ýok ha. Yo, tuý badyr, ulum bar bir öýde bar bir halta plan getirmedi, 2 halta, nemede ýart halta, ulum
Boronun her bir hilek bolsa goğdalla ol. Min Bolya. bolsa Bolya, goğda. bolya. Nägili ýaşyryňyz, ýa nägili Ay ýaşyryňyz. künjak tagamly bolýar. Şeyle mi Künjak da ol. Şeyle mi? Awa, şoňa bir şey ýaz. Ay onun var, onun şu bolonu var sizin kıyar bol. 5 plak mı nana yüklerle. 5 kutuyu yükleş onun. Onu ýöňüzem ýok. Yo bahadır oğlum diyene bilen mokta bilen kuncuya ýal bolmaýar da beýle güne bakar ýagdar. Bolýar. Awa. Onun şöyle toy soğundurlar. Awa. Toy soğun bolsalar var. Indi bizim ovamda barsın men var arsın halma. Hani oğlanlar nahar çekedin. Hani kıydılar o koroyu olun dip arsın halma var. Kıygırıp görmeyin. Şu bir 10 yaştan oğlan bilen 20 tane kıydan barsın kömek ederler iyi içerler. Yok haydarsın şu tay bir hilek bolýar. Indi kıyı tarapdan barıp oğlan tarapda tans etişip ortada aýlanyşyp görseler bir hilek bolmazmy? Yo nämes bir hil bolsun o. Ay indi kıyı Al tarapdan bizde toya varana niyeden geldin kim çağırt deyip bar dokumentarlap duran yok o. Ha. Kaçıp bağırıp oynap tans edip iyi biçi vermedi hedilli o. ay bolýar. Olaram Onu bağışıydın ne bağışın ne Bagşy ödümizde bar ödümizde aýdyp ýör Serdar Bagşy diýip bir bagşymyz bar. Uy bollu. Arçylykda o. Onda var şu bağışyňyz da var. Ses gataldyanyň zadyňda bardyr. Hemmesi bar ýöne ödüň oň bilen ödüň düşünşürdüň näme? Şunu var men durdaga agran talmaýyn, şunu var onun neme deli. Bolýar. Ay olam barsın. Yükläli. Bolýar. Uy odun ýagda ýine. Gaýdamda var. Ol taýdan odunlar çekin, näme-de näme çapalyň, ýygnalyň diýip Ay odun ýagdaý bar ha. Tagam sadaga bir şeyine başgaça bolýar. şeyle mi? Sadaga bir şey diýip biz özümüz bastık sadakdan. Sadak barmy şey? Awa. Bay ba, Ine tagamly bolýar. Men onu var ya, bana şu an zang edecektim molini var ya, Awa. maşina Bolýar, kalıp awa, durdu. bolýar. Zang edeyin onu, sonuna bir maşin sağlagam yüklerdi. Sağlagam bolýar. bollu. Hani telle verdik, uy. Han Cemile. Yani geliyken kapına vardım onu, tuğdun aşağına, böyle dangıl duran eken öldüm. Yo inni kimdir bir toy etse şoňa bakyp otyr. Şeyle mi? Awa inni toy garaşyp durdy ara ýol. Aşağı toy bile diyetse o. Ha. Durdağa da mal ba, uşak mal bol, olan mar kanvasını korulun rüya diye neyme diye, şu gölenim ekideli mengleşe olsun da toy gov olsun da. Ay bolýar. Awa. Şimdi bunlar tedlal Hani? mi? Awa, çadırımız var, qadan ocak var, o koru şemçe var, bağışıyımız var, awa etimiz var, yağın. Yekece zat gally. He? Indi şu öýlenýän oglun öz owaňyzdan öýnýär ya, onu men owadan uğratmalymy? Bir şo gally. He? Galyn zat allyň. Ay asır açın bolsun ne aylay? He. Oğul uğruna bolmasa arçına çıkmana yüz tutup görmezler ha. Ha, düşnük bullay senkem. Yo. Indi çigit ya zat bir son diline çalacak böyle. Toyun Goğun üstüne me gelip degiyan, saat, goğun, ey, oy ay dur, goğun dur, me dur. degiyan. Beýtme.